Durudi biadad hadi dinga Durudi biadad hadi dinga Rasuli rahmatan lil alamin ga Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi Mudam ummat uçun talhirdi aýşy. Düşürme ýer ýüzüge saýasyny, Ýetirdi arşyga paýasyny. Gadam basgan manazil irdi pür atyr, Sahabul abyaz irdi başyda çatyr. Hudanyň rahmeti bolsun damadan, Anin awladyga, ashabyga hem. Hemmeleriňiz ihlas bilen ba awazy belent Durud Şerif okyň Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mütedeýin musulman biraderler! Bu jumada huzurlaryňyzda inşaallahul aziz Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň 60-lenji sabagy 60-lenji bagşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Elhamdülillah silsile we silsile. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň taryhy tewellidinden tutup ta hala çenli elhamdülillah 60 sabagy sizler diňläpsiňiz, eşidipsiňizler. Allah Taala hemmelerimize Bul sabaklary öz zindeligimizde pyýada etmeklige towfyk we hidaýat nasyp etsin. Aziz kowumlar, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Mi'raja çykan wakyasy huzurlaryňyzda batefsil silsile we silsile beýan bolup gelip dur. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Hezreti Jibrail we Hezreti Mikail aleýhissalatu wessalam müňlerçe perişdeler bilen Allah Taalanyň mehmandarlygyna alyp gitdi subhanallah diýip awaz berdi. Ýedi gat asmandan ýokary çykardy. Her asmanyň ortasy 500 ýyllyk ýol. We Beýtil Mamur diýen mantyka ýetişdirdi, perişdeleriň kyblasy, perişdeleriň tawaf etýän, aýlanýan ýeri, hemçenaniki bendelerge, musulmanlarga Hana-i Kabanyň özi kybla bolýar. We Beýtil Mamurdan ýokary Sidratul Muntaha diýen ýere alyp bardy, şol daragtyň ýanyna, Sidratul Muntahan, bu daragtyň ady, We Hazreti Jibril salatu wessalamyň defteri merkezi jaýy bolýar. Ol ýedi gat asmandan hile belentde. We Sidratul Muntahadan ýokary Pygamber sallallahu aleyhi we sellem soň rap-rap gelip alyp gitdi. Hem çynany ki Hazreti Enes ibn Malik radıyallahu ta'ala'nın rivayetinde Pygamber sallallahu aleyhi we sellem aýtýarlar ki, soň hijabatlara ýetişdim diýär. Hijabatlaryň ýanynda yani perdeler bardy, hijaplar bardy, Sidratul Muntahadan ýokarda. Soň raf-raf diýen bir düşek geldi ki, ol durru ýakut, göwheru ýakut diýen ýagşy daşlar kymmat baha. Daşlar bilen ol muzeýýen edilen, zibu-zynat berlen bir gök düşekdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi şoňa mindirip, Allah Taala öz kudraty kamilesi bilen ýokary alyp gitdi. Soň Saryful Aklamdan ýokary ötüp, perişdeleriň takdyry bitiýon mantykasy we arty bular ýetdi gat asmandan ýokarda, Sidratul Muntahadan ýokarda we jennetlerden hem ýokarda Saryful Aklam diýo arşyň aşagynda. Ol mantyka ýetdi, pygamberlerimiz aýtýar, o ýerde perişdeleriň galamlarynyň şykyrdylaryny hem men eşitdim diýýär, Subhanallah diýip awazy bilen. Soň ol perişdeler hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge salam we hoş geldiňiz aýdandan soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Allah Taalanyň arşyna we istilahi imruzi paýtagta bardy. Subhanallah diýip awaz berdi. Wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem arşa barandan soň arş köp bir giňişlik, wasi mantykasy. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Allah tebarek we taala özüne golaý etdi. Summa dana fatadalla. Fakana qaba qawsayni aw adna. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi Allah Taala özüne iki ýaý mukdaryça golaý etdi. Belki ondan hem ýakynrak etdi subhanallah diýip awaz. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sejdä ýykyldy. Allah tebarek we taalanyň didaryny görüp we Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bihuş boldular. Allah tebarek we taala Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi öz bilakeyf eli bilen pygamberlerimizi jaýyndan turuzyp oturdyp we pygamberlerimiziň şanalaryna ýedi bilakeyfene bilakeyf elini Allah Taalanyň öz kudrat elini goýdy subhanallah diýip Soň pygamberlerimiz aýtdy ki hoş geldiň eý meniň habibim diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Allah Taalanyň öz salam berdi subhanallah diýip awazy bilen. Garaň, mundan malum bolýar ki mehman gelen pillatynda mehmana owwal bilen mehmanjaý salam bermeli eken, taki mehman hoş bolar ýanak ki meniň gelenime hoş bolup salam berip otyr diýip subhanallah diýip awazy. Şol jähetden mehmanyň öňüne çyksaň hoş geldiň aýtmaly we salam bermeli. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öten juma güni eşitdiňiz ki Allah tebarek we taalaga öz tohbalaryny piş etdi. Üç tohba pe. Üç tohba bilýärsiňiz ha? Awwalkysy zabany ibadatlar zikr, tesbih we tahlil, Subhanallah, Alhamdulillah, la ilaha illallah, estagfirullah, la hawla we la kuwwata illa billah. Hudaýa Zabany ybadatlary saňa getirdim. Başga näme zat seniň dergahyňda, seniň hazynaňda ýok ki men alyp gelsem diýdi. We ikilenjisi At-tahiyyatu lillahi was-salawatu was-tayyibat Hudaýa üç tohfa saňa alyp geldim diýdi. Birisi zabanymyň ybadatlary ki bul seniň hazynaňda ýok, sen ybadatdan päk diýdi. Subhanallah diýdi. Ikilenjisi, bedeni ybadatlar ki onuň rasynda namaz bar, Hudaýa namaz we bedeni ybadatlar saňa tohfa getirdim diýip subhanallah diýip Allah. We üçlenjisi, we tayyibat, Hudaýa mali ybadatlar saňa tohfa getirdim, sadaka, haýrat, uşur, zekat, mali ybadatlar saňa tohfa getirdim diýip subhanallah diýip Allah. Malum boldy ki, aziz kowumlar, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Miraç gijesinde Allah Taalanyň huzuryna ýetdi gat asmanlardan ýokary çykyp baran pilläsinde şul üç tohfany alyp barypdyr ekeni. Mundan malum bolýar ki, Allah Taala wagty ki bendäniň özi şul üç tohfany Allah Taalaga berse, Allah Taala gaty hoş boljak eken, subhanallah diýip. Şol jähtden bizlerem Allah Taalany hoş etjek bolsak, We hemçinan kyýamat gününde meýdany mahşerde inşaallahul aziz bizler hem her haýsymyz alaýda alaýda Allah Taalanyň ýanyna baryp mulakat etmeli we duşmaly subhanallah diýip. Ha. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, sizler kyýamat gününde her haýsyňyz ýekeje ýekeje Allah Taalanyň huzuryna baryp duşarsyňyz, ortaňyzda terjimanem bolmaz, mustakil Allah Taala bilen gepleşersiňiz diýip subhanallah diýip awaz. Soň Allah Taala sizlerden sorar, hany bende näme getirdi? Hem Cünani ki Sofallar rahmetullahi aleyh diýär. Huda kylsa nida eý bendeý zar Huda kylsa nida eý bendeý zar Ne tel turduň ne turluk kylmyşyň bar Tenu tiriňde tatly jan ýaratdym Bahaýym kylmadym insan ýaratdym Sugardym abu nimetden pişini, Hany aýgyl maňa kylgan işiňni. Kyýamat günde soramar Allah Taala. Eý bendäm, näme alyp geldiň maňa? Men saňa şirin jan berdim. Men saňa el we aýak aza berdim, göz gulak berdim, jowanlyk berdim, moýsepitlik berdim, mal döwlet berdim, ýer berdim, dehkançylyk berdim, karobar berdim. Ahli awlad berdim, ömür berdim. Tamamy nimetleri saňa ata etdim. Seniň dişleriňi, meniň nimetlerimi iýe, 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 çeýne, çeýne dişleriňi gaçyrdym, seni moýsepit etdim. Bul nimetleriň mukabylasyna maňa näme getirdiň diýip kyýamat gününde Allah Taala bizlerden hem soramaly aziz kowumlar. Şol jihetden Ya Allah men dünýäde 100 jürip ýer alyp gaýtdym diýseň Allah Taala kabul etmeýär. 100 jürip ýer jemläp gaýtdym Hudaýa. Ya Allah men dünýäde bir ketde market gurşap gaýtdym diýseň Allah Taala aýtýar men ony kabul däl maňa diýär. Ya Allah, men şäherlerde ketde-ketde asas howly gurşap gaýtdym diýse Allah tarapyndan kabul däl, ol özüň üçin ol dünýäde galdy. Hany maňa getiren zadyň? Allah Taala soramaly. Mutawajjih bolan onda Pygamberlerimiziň mana şu wakyýat sabak berýär ki, kyýamat güni Allah Taalanyň huzuryna piş bolup, Allah Taala bilen mulakat eden pillatynda bizleriň hem alyp barjak zadymyz üç zat bolmaly mutawajjih boluň. Şu üç zat alyp barjak bolup köşüş etmeli. Zabany ibadat, bedeni ibadat, maly ibadat. Üç ibadaty alyp barjak bolup köşüş etmeli. Zabany ibadat, Zabanymyzdan Allah Taalany ýatlap ýörmeli. A, subhanallah, subhanallah, subhanallah her juma gün bir ýerde Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň mübarek siratlaryny eşden pillasynda hoş bolup aýtýarsyňyz. Şul subhanallahlaryň her birikleri kıyamet gününde inşallahul aziz Allah Taalanyň huzurunda sizleriň alyp baran tohbaňyz bolmaz subhanallah diýip awaz edin. Belende awazyny aýdyň subhanallah. Wa Jany ybadatlar, namaz, roza we başga bedeni ybadatlar mesjide hyzmat edipsiňiz, medresä hyzmat edipsiňiz, janyňyzy masraf edipsiňiz, kuwwat-u takatlaryňyzy masraf edipsiňiz, bakyşsyňyz, kömek edipsiňiz. Bularyň hemmesi jany ybadat bolýar. We maly ybadat, uşur, zekat, sadakat-y nafila, bul maly ybadatlar bizleriň alyp barjak tuhbamyz bolýar Allah Taala huzuryna. Hudaý nakasta kyýamat gününde bul dünýäde zabanymyzda zikir hem bolmasa, bedenimizde ybadat hem bolmasa, malymyzyň uşur zekat hem bolmasa, we iki barmagy burna sokyp baryp otursaň Allah Taalanyň ýanynda gözüňem mölerdip aşak garap, gap-gara bolup ýüzüňi turşaýdyp, Allah Taalanyň ýanynda soň näme jogap barsa? Soň Allah Taala aýdar ki, alyp gidiň bul habis bedbagtyny. Men dünýäde muňa 50, 60, 70, 80, 90, 100-e barynçan ýaş berdim, ömür berdim, zindelik berdim. Muňa her rakam naz-u nimetler berdim. Ýene meniň ýanyma gelen pelläsinde iki barmagyny burnuna sokup gelip otyr. Alyp gidiň bul habisi diýmeli. Huzuhu fagulluh, tutuňlar we daňlar zynjyrlara diýmeli Allah Taalanyň özi 70 müň perişdäniň özi her bir adamyň üstüne bökmeli diýer. Sen dünýäde Allah Taalanyň beren nimetleriniň hemmesini jowanlygyny, moýsepitligini, ömrüni, zindeligini, mal döwletlerini, ýerlerini, baglaryny, kasr bildinglerini, howlularyny, sermaýalaryny hemmesini Sen onuň hemmesini öz haýyşatyňa masraf etdiň. Öz haý-hawasyňa masraf etdiň. Öz hoşlugyňa masraf etdiň. Öz kelläň gelen hyýalyna masraf etdiň. Hudaýa tohfa getirmäpsiň diýip perişdeler muny daňmaly Allah nejat bersin. 70 müň perişde her bir müjrimiň üstüne çogmaly. Ol müjrim ki bu dünýäde zekat bermäpdir. Ol müjrim ki onuň özi malyndan oşur bermäpdir. Ol müjrim ki onuň özi bedeni ibadatlary enjam bermäpdir, namaz we roza. We ol müjrim ki onuň özi Hudany ýatlamapdyr. Hudany ýatlamapdyr, agzynda hemişe dünýä ken malym, döwletim, ýerim, howlym, jaýym, Kasrym, bildiňim, dükanym, tijaratym, bugdaýym, şalym, arpam, bürünjim, mäşim, bu gaýry agzynda dünýäsi we maly dünýäsi Hudany ýatlamapdyr, agzy bilen Allah Taala aýtmaz, tutuň bul müjrimi. Huzuhu fagullu. Summel jahima sallu. Soň muny eltip jähenneme başaşa uruň. Meniň beren nimetlerime naşükürlik edipdir. Meniň beren En'amlaryny munuň özi öz haýyşatyna masraf edipdir şol jähetden muny jähenneme eltip başaşak uruň diýmeli, eltip jähenneme başaşak urulmaly. Summa fi silsiletin zaruha seb'une zira'an faslukuh. Jähennemiň törüne eltip 70-70 gez uzyn zanjyrlarda daňyp goýuň mahkamlap diýmeli. Allah nejat bersin. Amin. Allah Taala hemmelerimizi bu azaplardan nejat bersin. Allah Taala hemmelerimize tuhfa alyp barmaklyga öz Perwerdigarymyza beren nimetleriniň mukabalasyna, munuň bedlesine ibadat zabany, mali, jani ibadatlary tuhfa alyp barmaklyga Hudaý Taala hemmelerimize towfik we hidaýet nasip etsin. Soň aziz kowumlar, wagty ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şo diýenden soň Allah Taalanyň gaty hoşy geldi. Allah Taala hem ki bu dünýäde görýärsiňiz, bir dostuňyz, rafigiňiz gelen bolsa, Arabystandan gelen, Irandan gelen, Türkiýeden gelen, işläp gelen ogluňyz, inagaňyz, kowmy garyndaşyňyz, Size bir ýagşyja tohfa getiren bolsa ýüzüňiz açylyp, hoş bolup, wa her kança ony ýürekden ýagşy görüp, wa onuň näme diýse hyzmatlaryna enjam berip, onuň taryfy towsyfyny edip, ýüregiňiz jahan ýalak giňişlik bolup, bagu bag bolup galýar, ki näme üçin meni ýatlap maňa tohfa getiripdir diýip. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wagty ki bul üç tohfany Allah Tagalaga piş etdi, Allah Tagalanyň şunça rahmeti joşa geldi. Allah Tagalanyň özi şunça hoş boldy ki Allah Taala fawran Pygamber sallallahu aleýhi we sellem wa'd etdi ki men bul üç tohfanyň mukabalasyna eý meniň mahbub pygamberim men ketde ketde saňa üç nemet taýýarlap goýdum diýdi. Subhanallah diýdi. Essalamu aleýke eýýuhen nebiyyu we rahmetullahi we berekatuhu. Eý meniň mahbub pygamberim, sen maňa köp ýagşy tohfalary getiripsiň. Meniň hazynamdaky ýok tohfalary getiripsiň ki, men ony bendäme beripdim, öz ýanymda alyp galam ýok. Allah Taala zabany ybadatdan päk. Allah Taala jany ybadatdan päk. Allah Taala maly ybadatdan päk. Allah Taala jisimden päk. Allah Taala jandan päk. Allah Taala ajizlikden päk. Allah Taala ihtiýaçdan päk. Allah Taala merdimiň huzurynda Allah Taalanyň özi eňilmeklikden päk. Bul tamamy ybadatlaryny Allah Taala öz bendelerine beren. Aýtdy ki, eý meniň mahbub pygamberim, sen meniň hazynamdaky ýok tohfalary maňa getiripsiň. Meniň söýýän tohfamy, meniň ýagşy görýän tohfamy maňa getiripsiň. Şol jähetden men senden kabul etdim, eý pygamberim. Onuň mukabalasynda men saňa üç ketde nemet ata etdim ki, Assalamu aleýka. Seniň üstüňe men salamatlyk ata etdim. Ýagny zabany ybadatyňa derek men saňa salamatlyk berdim. Her wagtyky sen we seniň ummatlaryň meni zabany bilen ýatlap ýörseler, men ony salamatda saklaryn, ynkylabyň içinde bolsun, musybatlaryň içinde bolsun, teklifi muşakgatlarda bolsun, hadysatlarda bolsun, ýeke bolsun we her bir muşkul ýerlerde galan syllasynda men ony salamatda saklaryn diýip subhanallah diýip awazy beren. Beren awazyny aýdyň subhanallah diýip. Şol jähetden aziz kowumlar, musafirlikde galdyňyz. Hä, esirlikde galdyňyz, ynkylapda galdyňyz, uruşyň içinde galdyňyz, hadysalarda galdyňyz, musybatlarda galdyňyz, muşkulatlarda galdyňyz. Allany ýatlasaňyz, Allanyň zikrini etseňiz, Allah Taala sizleri ýeke goýmaýar, hatmen salamatlyk nesip etmez. Subhanallah diýip awazy. Fezkuruni azkurukum weşkuruli we la tekfurun. Allah Taala aýtýar, o bendelerim meni ýatlap ýörseňiz, men sizleri ýatlaryn diýip subhanallah diýip awazy bilen. Sizler nirde ýatlasaňyz, men hem sizleri şo ýerde ýatlaryn. Sizleri feramuş etmen, sizleri ýadymdan çykarmaryn, beşerti ki sizler meni ýatlap ýörseňiz diýip subhanallah diýip awazy. Hazreti Nuh aleyhissalatu vesselamyň wagtynda bir garry mama iman getiren eken Nuh aleyhissalatu vesselama. Ol pahyr ýep-ýekeje özi bir köneje öýünde zindelik etýär eken. Tamamy jahany tufan alan pillän Hazreti Nuh aleyhissalam 80 nefer kowumlary musulmanlary bilen kiştä münýär. Mamany ýatdan çykarýar. Mama ýatdan çykyp galýar, pikirde ýok, 6 aý tamam jahany suw alýar. 6 aýdan soň Allah Taala asmana hükm etýär ki, Ýa semau akli'i ma'aki we ýa ardu bla'i, eý asman senem suwuňy tart, eý ýer senem suwuňy tart, eý asman senem suwuňy bend et. Wagty ki, ýer suwuny tartdy, asman suwuny bend etdi. Hazreti Nuh aleyhissalatu vesselamyň kiştisi Kuhy Judide baryp durdy, westewet alel Judiyi. Judi diýen dagyň üstünde kişti baryp karar aldy. Musulmanlar kiştiden düşdi. Hazreti Nuh aleyhisselamyň kellesine geldi bir pula, Oho! Biziň mamamyz ýatdan çykyp galypdyr. Ol maňa iman getiripdi. Ol musulman bolupdy. Ol Hudaýa bendeligini we maňa ummatlygyny izhar edipdi. Ony feramuş edipdir. Hiç kime aýtman özi çapalap barýar. Baryp görse mamanyň ne uýupan. A, tufanyň özi daglardan kança ýüz fut ýokary çykan daglardan ýokary çykan tufanyň özi. Suwuň özi, amma mamanyň ne tamdyry opupdyr, ne haýaty opan, ne uýy opan, ne ojagy opan. Mamanyň özi karar öýünde gezip ýör. Hezreti Nuh aleýhissalam baryp salam berdi. Sorady, Eý mama, seniň habaryň ýokmy? Tamamy jahany tufan aldy, tamamy jahany suw aldy. Saňa seniň habaryň ýokmy? Mama aýtýar ki, meniň-ä habarym ýok. Men-ä hiç Bu zatlardan habarym, fikrim ýok. Meniň öýüme ha suw gelen ýok diýip subhanallah diýip awazy bilen. Hazreti Nuh aleyhisselam haýran galdy. Allah Taala aýtdy ki haýran galma eý Nuh. Eý Nuh sen meniň bendäm paýgamber bolsaň hem sen faramuş etdiň ýatdan çykardyň öz ummatyňy. Amma men Allah öz bendämi meni ýatlap ýörse ýatdan çykarmaýan. Fezkuruni azkurukum weşkuruli we la tekfurun. Subhanallah diýip awazy bilen. Men ýatdan çykarmadym, men öz kudraty kamylam bilen bagaýry kişdi, bagaýry wasyta bul gark bolmaklykdan, tufandan bul mamaga nejat berdim, näme üçin bul mama gije gündiz meni ýatlaýardy diýip subhanallah. Şol jihetden musibatlardan, afatlardan, belalardan hifazatda galmaklyk Hudaý Taalany ýatlap ýörmeklik bilen bolýar. Wa rahmetullah, Allah Taalanyň rahmeti bolsun diýdi. Allah Taalanyň rahmeti bedeni ibadatlar bilen bolýar. Kablan hem huzurlaryňyzda bar tefsir beýan boldy. Wa barakatuhu, Allah Taalanyň bereketleri bolsun diýdi. Allah Taalanyň bereketleri mali sadaka bermeklik bilen bolýar. Göwnüňize gelmesin ki mali sadaka bilen uşur bersek, oho, ondan birini berip goýberersin, kemelip galjak. 500 syry bürünjim çykdy, 5 bürünjim çykarasy goparyp gitdi bular. Kemer galdy malymyz. Ýok, Allah taala we barakatuhu seniň mali ibadatyňa men bereket berjek diýdi. Subhanallah diýip Allah diýdi. Eş-şeytanu ya'idukumul fakr. Şeytan sizlere garyplyk wad etýär. Malyňyzyň üşürini, zekatyny berseňiz, malyňyzdan sadaka we haýrat berseňiz, şeytan aýtýar ki kemelip galar diýär. Garyp bolarsyňyz diýär. Lekin Allah Taala diýär, Wallahu ya'idukum magfiratan minhu wa fadla. Sizler malyňyzyň üşürini berseňiz, zekatyny berseňiz, Näme üçin ki sizler maňlaýyňyzy derledip, zähmet çekip tapan malyňyz, sizler Hudanyň ýoluna hoşluk bilen masraf etseňiz, Allah Taala sizleriň günäňizden magfiret eder. Wa fadla! Allah Taala sizleriň malyňyzy zyýada zyýada edip bereketli haýyrly edip sizleriň eliňize teslim eder diýip subhanallah diýip. Şul halatda zamany hazyrda mutawajjih boluň. Bazy muhlisler gürrüň berýärler, özleri tassyk etýärler ki, üşür bermänem gördük we beribem gördük. Üşür bermän wagtymyzda malymyzda bereket bolan ýokdy. Harjy masrafymyz köp bolýardy keselçilige, musybata, derbederçilige. Oňa muňa ýogalyp gitýärdi. Amma uşur berip hem gördük. Uşur bersek malymyz Allah tebarek we taala öz bereket berýär we kifaýet berýär, haýyr berýär eken diýip subhanallah diýip awazy. Muny tejribe edip görenler. Müşahide edip görenler, müşahide we tejribeden öten Allah Taalanyň kowlunda zerre barabar şek ýok. Wallahu yaidukum magfiratan minhu we fadla. Allah tebarek we taala malyňyzyň uşuryny berseňiz hem günäňizi magfiret ediyor hem malyňyzy köpeldip eliňize teslim ediyor. Subhanallah. Şol jihetden Allah Taala peygamberimize arşda vaat etdi. Peygamberimiz arşa varan tyllasyny vaat etdi ki sen mali ibadet enjam berseň men sana bereketlerimi ata ederim diýip sana we seniň ummatlaryňa subhanallah diýip Soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellem aziz kowumlar ummatlaryny gaty ýagşy görýär pygamberlerimiz. Ummatlaryny gaty ýagşy görýärdi. Pygamberlerimiz Dünýä gelen pillasynda, enelerinden tawallit bolan pillasynda olaryň özi zabanlaryny gymyldatýar diýär. Wa bularyň eneke mamalary aýtýar ki, men gulagymy tutup, näde pysyrdýarka diýip eşitsem, olaryň özi aýtýar ki, ummati, ummati, ey meniň ummatym, ummatlarym, ummatlarym diýip ummaty gaýgyrýarlar, subhanallah. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň basilsile bularyň ummat üçin çeken jewru jefalaryny, çeken teklif we zahmetlerini eşidip gelip otyrsyňyz. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem ummatlaryna gaty wepadardy. Bu dünýäde görüyorsunuz ki kaýsy bir kowmuň bir ketdesi, bir serdary, sahibi mansaby, wezir wekili, wagty ki onuň özi mansaby çökä ýetişenden soň ekseru bişter Onuň özi kowmu, inaga-u, garyndaş-u, ol garyp-u-guryp, ýetim-u ýesir, biýew-u biçäreleri bilkul ýatdan çykarýar, faramuş etýär, köp belent mansaba ýetdim, belent mertebä ýetdim, faramuş etýär. Amma Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Arş diýen Allah Tagalanyň jaýyna, myhmanhanasyna barandan soň hem ummaty ýatdan çykarmady. Belki şu ýerde Allah tebarek we taalaga aýtdy ki, Essalamu aleýna we ala ibadillahi salihin. Eý Allah salamatlygyňy, eý Allah haýru bereketiňi, eý Allah rahmetiňi, eý Allah fazlu ihsanlaryňy maňa hem berginiň we meniň salih ummatlaryma hem berginiň diýip subhanallah diýip awazy bilen. Allah tebarek we taala aýtdy ki, seniň ummatyňa hem mutawajjih boluň, seniň ummatyňa hem men öz rahmetlerimi, haýr bereketlerimi berip seni hoş ederin diýdi. Sahih Müslimiň rowaýatynda gelýär. Wagty ki Pygamber sallallahu aleyhi we sellem Allah Taalanyň ummatlary barasynda diledi. Allah tebarek we taala aýtdy ki, kyýamat gününde seniň şefaatiňi ummatlaryň barasynda kabul eden haýsy ummatyňy ki sen şefaat etseň, ol ummatyň jähenneme alyp gitmerin, ony jennete alyp bararyn diýdi. Subhanallah diýip awazy beren. We Allah tebarek we taala ol wada berdi Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge seniň ummatyň eger şirk getirmedik bolsa, müşrik bolmadyk bolsa, kafir bolmadyk bolsa, imanyny baý bermedik bolsa, Onuň günaýy kebirelerini, günaýy kebireleri sebäpli jähenneme dahyl bolup köýenden soň, azabyny çekenden soň, görenden soň jähennemde dowamy goýmaryn, ony bir gün bolmasa bir gün jähennemden çykaryp jennete alyp bararyn diýdi Subhanallah diýip awaz eden. We soň Allah tebarek we taala we Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň bol Kelamlaryny perişdeleriň özi eşidip, perişdeleriň özi habar tapdylar. Asmandaky perişdeleriň hemmesi, başumuli Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam, Hazreti Mikail, Hazreti Israfil we Hazreti Ezrail, hamalatul arş perişdeler, we melaul aladaky perişdeler, sariful aklamdaky perişdeler, Sidratul Muntaha Beýtul Mamurdaky perişdeleriň hemmesi bawazy belent aýtdylar ki, Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Olar aýtdy ki, şahitlik berýäris her birekler aýtdy ki, Allah tebarek we taaladan başga mabudy bar hak ýok. Bizden şahitlik berýäris ki, Muhammed sallallahu aleyhi we sellem Allah taalaň sewer we barhak pygamber eken Allah taalaň hakyky bendesi eken diýip bularyň hemmesi elan etdiler. Subhanallah. Bul kelimatlaryň özi benami teşehhud Allah tebarek we taala tarapdan Miraç gijesinden, Miraç gijesiniň taryhy wakyasyndan munuň özi ýadigar bolup, tuhfa bolup bizler ummatlarga ýetişdi. Subhanallah. Ki her namazda bizler okuyoruz. Ettehiýaty Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň şol Miraja giden wakyalaryny ýatlap. Şolar ýadymyza düşer ýana. We Allah tebarek we taalanyň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem tarapdan Allah Taalaga baran tohfa we Allah tebarek we taala tarapdan bendelerge Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ýetişen tohfany hemişe ýatlarymyzda saklar ýanak Allah Taala bu ettehiýaty bizlerge berdi we her namazda okymaklyga hökm etdi. Her namazda okyp şuny ýatlap ýörmeli, Hudaýa näme tohfa alyp gitmeli we Hudadan näme tohfa almaly subhanallah diýen awazy bilen. Inşallahul aziz, her wagt Ettehiýaty okyn pilläňiz, pikiriňize getiriň ki, üç sohbany Hudaý Tagalaga bizler alyp barmaly, Allah Tagala üç ketde-ketde nemetlerini bizlerge bermeli, bular hemişe ýatlaryňyzda bolsun. Inşallah. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, fa awha ileýe ma şaa an yuhi. Allah Tagala bolsa maňa başga hem kança gürrüňleri, wahileri aýtdy diýer. We munuň tefsirleri bazy hadys-y mübarekelerde beýan bolan. Hazreti Abu Hureyre razyýallahu taala anhu aýtdy mutawajjih bolan. Faqala lehu rabbuhu. Bes Pygamber sallallahu aleýhi we selleme Allah Taalanyň özi aýtdy indi. Allah tebarek we taala Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi öz ýanyna alyp baryp, pygamberlerimiziň mübarek şanlaryna öz bilakeyf ellerini goýup, pygamberlerimize salam berip, ahwal-purslyk edip, alyp baran tohbasyny kabul edip, Oňa derek üç däne ketde nemeti wada edip, Allah Tagalanyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we selleme ýene bir azrak wahylar, bir azrak gürrüňler aýtdy. Ol nämesi? Allah Tagalanyň özi aýtdy ki, Kad ittahaztuka halilan we habiba. Eý meniň mahbub pygamberim, men seni özüme hem halil dost etdim we hem habib dost etdim diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Hem seni özüme halil dost etdim, hem habib dost etdim. Halil dost bilen habib dostuň ortasynda fark bar eken mutawajjih boluň. Haýsy bir dost diýki, ony sen ýürekden ýagşy görüp, bar zadyňy oňa beriberseň, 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 çagyryberseň, bar zadyňy oňa beriberseň, bul dosta Habib dost diýer eken, subhanallah diýip awazy bilen. Halil diýer dost diýip oňa aýtýar ki, bir adam ýürekden ýagşy görüp, ony ýürekden muhabbet edip, onuň bar zadyny alyberseň, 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 ana oňa haýsy adam ki saňa berip dost bolsa, oňa Halil dost diýilýär. Haýsy adam ki senden alyp dost bolsa, oňa Habib dost diýilýär. Allah Taala pygamberlerimize aýtdy ki, men seni hem Halil etdim, hem Habib etdim. Hazret Ibrahim Aleyhisselam'y Halil etdim ki ondan men janyny gurbanlyk aldym, jowanlygyny gurbanlyk aldym, perzendini gurbanlyk aldym, malyny gurbanlyk aldym, wetenini gurbanlyk aldym, tamamy zindegisini gurbanlyk aldym. Wettehadallahu Ibrahime halila. Ibrahimi özüme halil dost etdim diýe subhanallah diýip awazy bilen. Amma eý mahbub pygamberim, sen seni men özüme hem halil etdim, hem habib etdim. Ýagny senden gurbanlyk aldym we saňa kysma kysym nimetlerimi berdim diýe subhanallah diýip awazy bilen. Belent awaz bilen subhanallah. Wa arsaltuka ila nasi kaffatan bashiran wa nadira. Eý meniň mahbub pygamberim men seni bir kowma bir ummata iberem ýok diýdi. Men seni bir kowma pygamber edem ýok bir arap kowma, bir Hany Käbäniň daş-töweregindäki kowma, bir Mekke we Medinedäki kowma, belki seni tamamy küreý zemine kyýamataça geljek ynsanlaryň hemmesiniň üstüne beşir u nezir, hoş habarlyk bergüçi we gorkuzguçy pygamberi barhak edip iberdim. Seniň rutbaň şunça belendi ki, kyýamataça geljek ynsanlaryň üstüne we tamamy küreý zemindäki, belki tamamy sakalaýny seni kamýap Pygamber edip iberdim diýip subhanallah diýip awaz eder. Ana bu rutbany Allah Taala ol arşyň arşda Miraç gijesinde Pygamberimize Allah Taalanyň özi bu rutbany hem berdi. Subhanallah diýip awaz eder. Ve şerahtu leke sadraka. We soň Pygamberimiz aýtdy ki, saňa şerhi sadr nasip etdim. Seniň ýüregiňi şu rakam açyk etdim, şu rakam giňişlik etdim ki, seniň ýüregiňdäki bar ulumlar, nuraniýetler hiç bir mahlukyň ýüreginde ýok diýip subhanallah diýip awaz eder. Şerhi sadr nemetini berdi. Ve wada'tu anka wizraka. We bir ketde nemet şuny ki seniň arkaňdan agyr ýükleriňi men aldym diýip subhanallah diýip awazy bilen. Her wagt ki seniň arkaňa agyr-agyr ýükler ýüklense men ony özüm göterýän diýip subhanallah diýip awazy bilen. Gudraty kamylam bilen perişdeleriň wasytasy bilen seniň üstüňden bu agyr ýükleri alaryn diýdi. Garan meýdany Taifde, meýdany Uhudda, meýdany Bedrde, Gazwy Handakda, Gazwy Huneýnde, Fethi Mekgede her bir makamaty mowzilerde pygamberlerimiziň üstüne agyr-agyr ýükleri ki gelipdi Hudaý Taala perişdeleri iberip pygamberimiziň üstüne agyr ýükleri göterip goýberdi subhanallah diýip awazy bilen. Ana bu Allah Taalanyň pygamberlerimize beren wadasy Miraç gijesinde. Ve rafa'tu leke zikrak. We ýene meniň bir tohpam saňa şul ki seniň adyňy belent etdim diýdi. Kyýamata-ça seniň adyň belent bolmaly, kyýamat gününde makamy mahmutda seniň adyň belent bolmaly meýdany mahşerde. Her wagty ki men ýatlansam senem meniň gapdalymda ýatlanmaly diýip subhanallah diýip awazy beren. Şol jihetden mutewejji boluň her wagty ki azanda bolsun, ikamatda bolsun, namazda bolsun, haýsy ýerde bolsa şu ýerde bolsun, kelimede bolsun, kelime-i taýýibede, kelime-i şahadatda her ýerde la ilaha illallah bolsa Muhammedur Resulullah lan bar subhanallah diýip awazy beren. Her ýerde ki Allah'yň ady ýatlansa, awazy beren Muhammedur Resulullah'yň ady hem ýatlanýar. Wa rafa'tu leke zikrak fala uzkaru illa zukirta ma'iya. Ses men hiç ýerde ýatlanman, meger meniňle bile senem ýatlanarsyň diýip subhanallah diýip awazy bilen. Aziz kowumlar wagt gurra boldy. Inşallahul aziz, häli Allah tebarek we taalanyň paýgamberlerimize aýdan gürrüňleri silsilesi jary. Allah taala bilen paýgamberlerimiz mulakat edip otyr arşda. We Miraç gijesinde munuň wakyasy wa silsile huzurlaryňyzda beýan bolup otyr. Inşallah galan wakyalaryny aýanda hepdede inşallah ba tefsil beýan ederis. Allah Taala hemmelerimize bu wakyalardan sabak we ibret almaklyga towfyk we hidaýet nesip etsin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala hayri halqihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn.